Salam Gülnur gyz. Salam. Salam. Biz sizi Magat restoranynda hoş gördük. Biziň Magat restoranymyzda şu gün üýtgeşik gün. Boldy. 5 sany nahar iýip bilene sürpriz, sowgat. Jan, 5 nahar iýene sürpriz bilen sowgat diýýär düşünýäňmi şoňa sowgat iýýäň. Ynana, ynanýan men saňa jan. Iýersiň, iýersiň. 5 nahar o diliňden tap ondan. Ondanam soňa bar diýýän-ow. Priz çykýar diýýär soňunda. Priziň maşyn bolanda näme etjek? Öýlenip bilmän ýörsüň. Maşyn satýaň, toý tutýas, boldy. Menem çyk. Menem çykmaly, ýaş gidip barýar, jan, düşünýäňmi? Iýersiň, men saňa ynanýan. Soňa bar diýýän-ow men saňa. Iýersiň diýýän şu nahary. Almalymy? Getir. Boljan maşyn priz. Oho! Maşyn. Maşyn. Biziňki maşyn. Men saňa ynanýan. Soňa bar diýýän-ow. Soňa biziň toýumyz. Soňuny alada etme. Soňuny bize goý. Bakýan bolýar. Ýok, ýok, ýok. Oturan ýerinde. Dynýaň soň arkaýyn. Boljan süýji naharlary al. Senem iýda. Kömekleşda. Men soň aşgazan men näme? Maşyn satanda-da aşgazan satyn alyp bolanok. Agam. Siz biziň ýeňijilerimiz. Sürpriz siziňki. Getir sowgadyňy. Bilýärdim. Degişilemeyjegimi. Ine onda Magat restoranyň adyndan şu günki ýeňijilerimize Esentüki Alyň. Şu. Başga priz ýokmy? Şu prizimiz şu. Şu. Hawa. Şuň üçin iýdikmi? Siz şuň üçin diýip ýalňyşýaňyz. Bu original Esentüki. Serediň, Esentüki diýip ýazgysy bar. On ýedilik nomer, dörtlük nomerde. Şu Esentükiniň hakyky düýbünden alnan suw. Özem şuň nahar siňdirişi beýlekilerden has güýçli. Siz şoň üçin şuň üste çüýşesini ünsem, başga marketlere baryp ýalňyşyp aldanaýmaň. Original Esentüki ine, siziň eliňizde. Häzir siz şuny içseňiz, ýene zakaz edýäňiz. Esentüki bar bolsa dagy öňden aýtmalydagy. Arkaýyn girdim-de. Bizi Allanaýmaň diýip alladylar. Maşyn çykaraýypdym. Hä, jan ýa, şumy sen diýýäniň, soňy barmyň diýeni, hä? Ine şudy. Döwür üýtgeýär. Ýöne Esentüki özüniň adamlara peýdaly bolmagyny dowam edýär. Hakyky Esentükiň täze gutusyndan hökman dadyň. Esentüki. Taryh dowam edýär.